15 däne azap gelipdir. Kimiň hakynda? Binamazyň hakynda. Waý bahal bir adam şu dünýeden binamaz gitdi. Şuňa hiç bir şek etme musulman dogan. Bir adam şu dünýeden binamaz gitse, ýöne oňa şu dünýe musulman diýilýär. Şu dünýeden şu adam imanly gitmeýär ýaly. Gaýry mümkin zat. Boljak zat däl ýani. Bir adam şu dünýeden binamazlyk bilen gitdi. Öňki sözde aýtdym ha. Şeýtany lain fakat birçe tarap Adam ata secde etmedi. Allah'ın dergahyndan kabul. Bu güne 5 wagt Hudaýa secde eden Az şeýtanyň şeýtan secde etmeli bolanda Adam ata oňa azan çekdi, tekbir aýtdy diýen gürrüň ýok şurada. Men şu açyk göremok. Emma muňa tekbir de aýdylypdy, azan da aýdylypdy, çagyrylypdy, belli şeyler aýdylypdy, gel mesjide, gel namaza, emma bu näme etýär? Namaz okaýan. 15 forum bir adam namazsyz şu dünýede gezse, 5 azap şu dünýede, bu yzyndan öljek bolanda palançady, Gabra baranda palançady, ertir kyýamat gün görden turanda palança azap berjek. Awalkysy näme? Bir adam ýeke şu dünýede namaza hewäsi ýok, 15 forum azap. Bäş şu dünýäň gürrüňi. Üçüsi jan çykjak wagtynda, üçüsi gabra girende, üçüsi mehşer gününde. Awalkysy näme? Bir adam binamaz şu dünýede gezse, şu dünýäň gürrüňi. Zindigisinde bereket bolmardy. Gazanar, Milliondan million çykarsa çykarar, emma çaka gitýär, çakma gitýär, nirä gitýär diýip bereket ýok. Ikilenjiden ýüzi gözünde salyh adamlaryň nury ýok diýýär. Bilanisbet görýän jamada bilen hem maňlaýyny gözleýäňde aňlasaň bolýar. Nur ýok külden. Näme derekli? Binamazlyk derekli. Üçlenjiden Binamaz gelip berse görseň bar hakykat diýen. Men namaz okaýan okaýan men palan etýän, palan etýän, palan etýän. Ulama da şonuň gürrüň etdirler. Bir adam zina etse, ogurlyk etse, adam öldürse, ýol kesse, ene-atasyny arasyny ýense, ýene bir haýsy bir günäkärçilik dursun, şuň gapdalynda binamaz dursun, binamaz üçin hemmesinden göňde diýýär Hudaý. Men namaz okaýmasam okaýan, men ýagşylyk etýän diýen kişi bolýar-da. Sadaka berýän. Hadysda gelipdir näme diýýär? Binamazyň etýän sogaplary aslan kabul bolmaýar diýýär Hudaý. Hiç bir haýyr-hasenatdan peýda ýok. Dogasy kabul boljakkä, başdaky adamlar bir-birine hakynda doga etýär, Allahumma gfirlana, Allahumma iyyaka na'budu, Allahumma inna nesta'inu bir-birine doga etýär. Başdaky musulmanlaryň da dogalary şol adama nesip etjek. Üçüsi öljek wagtynda gaty bir zillete hary bilen jany çykjak, gaty bir ajygyp we gaty bir suwsajak, şeýle bir suwsajak, Hudaý dakan derýaň suwlarynyň hemmesini içse-de, şol adama Ganmaklyk ýok diýip, şeýle bir zillet bilen öljek diýip. Gabra girende, gabyr şeýle bir daralyp, dendeler bir-birine gyryp, şeýle bir çygyrjak, ondan soňra gabrynda ot ýakylyp, şo taýda bir keçel ýylany şoňa musallat etjek diýip, dyrnaklary demirden, gözleri otdan, şeýle bir ulakan etdir Pygamber Huda aleyhissalatu vesselam ki bir günlük ýol diýen. Şoňa musallat ediljek diýýär. Çakjak diýýär, men keçel ýylan diýip aýtjak diýýär. Ýylanyň zäheri güýçli bolanda, kellesi keçel bolýar diýýär. Şonda aýtjak diýýär, şeýle-şeýle, Hudaýym meni saňa musallat etdi. Ertir daň atanyndan ta gün dogýança men seni çakmaly. Näme derekli? Ertir namazy ýatdyň sen. Ikilenjiden näme? Öýleden ta ikindä, ikinden ta agşama, agşam tan danda ýatsa, ýatdan ta daňdany näme? Şu bäş wagt namazy geçirerligi derekli. Her gezek çakanda 70 wejep ýeriň aşagyna girýär, Şeýdip bir zellete hary bilen Hudaý saklan musulman dogan binamazyň şeýle bir ýagdaýy boljak. Üçünji soram gabyrdan çykan wagtynda gaty suratynda Allahdan hesap kitap aljak. We Allah ta şo bilen gahar edigini we şony cehenneme saljak. Bir hadysda gelipdir, şoň maňlaýyna üç tane setir ýazyldy. Ey bir adamy ki Allah'yň hakyny telef etdiň. Allah'yň haky ulakan zat. Ýöne mahlugyň haky Allah'yň haky ulakan zat. Sen Halyk bilen ters dursuň. Ikilenjiden ey mahsus Allah'yň gazabyna diýip ýazyldy. Üçden setir ýazygly hemçinan eke, dünýede Allanyň hakyny zaýa etdiň, şo suratynda sende bu tada Allaň rahmatyndan daş bolmaly diýip aýtýar Hudaý takga.